11 Awgust Aşgabatyň Türkmenistan konsert zalynda geçirilen çärede Sowet döwründe döredilen meşhur filmlerden we türkmen kinosynyň klassikasyna öwrilen kartinalardan aýdym saatlar ýerine ýetirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan şeýle habar berýär. Tomoşaçylar Tahir Ataýewiň orkestriniň kamera motor Sowet filmleriniň aýdym saatlary konsertine sabyrsyzlyk bilen garaşyp, öz bolşly ideýalary we garaşylmadyk pursatlary hem ilhamly çykyşlara tamakin bardylar. Bu adatdaky ýaly birek-birege ilham berýän sadandalar toporunyň ägirt uly eseri boldy. Adamlar ak-gara renkli bileti satyn alan pursatyndan başlap döredijilik keýpine eýe bolupdy. Bu gezek orkestriň ýanan sadandalary bir wagtyň modasyna görä tikilen ak nokatly gyzyl köýnekleri giyindiler. Olaryň saçlarynda ak lentalar bardy. Erkek sadandalar adaty ak-gara eşikledi. Konsertde edilen her bir çykyş filmden alınan video pursatlar bilen bilelikde ýerine ýetirildi. Andrei Petrowyň sady Avtologdan äga bolan filminden video klip bilen bilelikde ýerine ýetirildi. Çykyşlaryň köpüsini orkestr ýerine ýetirdi. Ýöne filmlerden aýdymlaram ýanglandy. Solistler bolup Selvi Anna Durdeýewa we Begenç Muşeýew çykyş etdiler. Dip habarçymyz konsert baradaky maglumatyny dowam etdirýär. Türkmen filmleriniň aýdym saatlary aýratyn gyzyklanma döretdi. Kompozitor Andrei Babaýewiň Aşyr aganyň höççetligi, kompozitor Nury Halmamedowyň Aýgytly ädim, kompozitor Çary Nurimowyň Meniň dostum Meleguş we Jemal Darakta atly eserlerden saatlar ýanglandy. Begenç Muşeýewiň ýerine ýetirmeginde Aşyr aganyň höççetligi we Söýgüli gözler filminden aýdym uly üstünlik gazandy. Bu sadyň awtory kompozitor Andrei Avanesowicz Babaýew, sözleriň awtory Gara Seyitliýew, sözleri rus diline Anisim Krongaus terjime edipdir. Filmden görkezülen bölekler ak-gara renkli bolsa da tomoşaçylarda nostalgiýa duýgusyny döretdi we şäheriň köne görküni ýaşyl hem kölegoli baglaryny küýsedip ýada saldy. Dip habarçymyz şeýle gurrun berýär. Beýik sadanda Nury Halmamedowyň Aýgytly ädim we Ajy Ykbal filmlerindäki eserleri Muşeýkowyň we orkestriň ajaýyp çykyşynda usatlyk bilen ýerine ýetirildi. Bu konsertiň barşynda ýeketäk dramatik ýöne owadan pursat boldy. Konsertde Kavkaz ýesiri Ivan Vasiliewicz Kärni ütködýär. Sannikov ülkesi 31 iyun atly filmlerden Aleksandr Zatsepin'in saadlary ýanglandy. Mikhail Taraberdiýewiň Baharyň 17 pursady filminden saat, Evgeniy Doganyň Mehirli we Mulayim haýwan, Vladimir Dashkeviçiň Gyş üljeleri atly kartinalaryndan saatlar hem ýerine ýetirildi. Evgeniy Krylatowyň Elektroniýagyň başdan geçirmeleri filmindäki ganatly heňillik aýdymynyň ýerine ýetirilen wagtynda konsertde garaşylmadyk bir pursat boldy. Gyzyl galstukly we şapkaly pionierler topory sahna çykdy we tomoşaçylaryň şowhunly el çarpyşmagyny hem şatlykly gülkülerini gazandy. Soň bolsa Bajaty Tahir Ataýewiň görkezmesi bilen olar iki hatara düzüldi. Aýdym ýerine ýetirilenden soň birinji hatardaky çağalar tomoşaçylara egilip minnetdarlyk bildirdi. Şonda olaryň eserden we öz bolşly eden hereketleri köp tomoşaçylary güldürdi. Konsertden soň belli bolşaly olar orkestr sadandalarynyň çağalardy. Konsertiň öňü sirasynda video görkezilipdi we onuň bilen bilelikde orkestr sadandalarynyň Gulluk romany filminiň stilinde gurnan sahnasy görkezilipdi. Bu filmden sadyň ýerine ýetirilmegi konsertde başlangyç beripdi. Konsert Bahram Dollaýewiň we Serhan Batyrowyň janly dueti bilen tamamlandy. Konsertden soň tomoşaçylaryň nähili ajaýyp, nähili usatlar diýen sesler eşidildi. Awtobus duralgasyna barýanlaryň arasynda ak nokatly gyzyl köýnekli, ellerinde saz gurallaryny göterip barýan gyýlary görmek mümkindi. Bu çäre hem tomoşaçylar hem sadandalar üçin durmuş ajaýyp bir pursady boldy diýip Aşgabatdaky habarçymyz 11 awgustda geçirilen konsert barada özünde galan täsirleri paýlaşdy.